Türkmenistanda täze ýylyň başyndan azyk önümleriniň gymmatlamagy dowam edýär. Gymmatçylyk baradaky nowatdaky maglumat ýurdun Lebap vilayatyndan gelip gowuşup, bu sebitde käbir azyk önümleriniň bahasy 30 götürümden 200 götürme çenli ýokarlandy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5 fevralda sebitden maglumat berdi. Fevral ayının başlanma bilen günnelik azyk garytlarynyň narhlary gymmatlap, käbiri telimesse ýokarlandy. Iň ýeti gymmatlamany kömeleklaryň bahasyny görse bolýar. Olar 1 kilogramy 20 manatdan satylan ýylýan kömelekler häzir 60 manat bahalanýar. Dip Türkmen awatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. 4 fevralda şäheriň Gök bazaryna baryp gören habarçymyz tüwiniň 1 kilogramynyň 10 manatdan 15 manada, pomidoryň we hyýaryň bahalarynyň 15 manatdan 25-30 manada gymmatlandygyny belleýär. 1 litr süýt gaýmagynyň bahasy 50 manatdan 70 manada ýokarlanypdyr. Mundan ozal 60-65 manat bahalanan 1 kilogram et indi 70-75 manatdan satylýar diýip Türkmen awatly başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bazar administrasiýasy gymmatlama we munyň anyk sebäbi barada ilata düşündürüş mazmunly bildiriş etmeýär. Söwdegärler bolsa harytlary özleriniň hem gymmatdan satyn alýandygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Habarçymyz şäheriň bazarlarynda beýleki azyk önümleriniň bahalarynyň hem gymmatlap başlandygyny belläp, olaryň käbiriniň häzirki narhlary barada maglumat berdi. 1 kilogram yerli makaron önümleri 20 manat ve ondan ýokary, 1 kilogram şeker 18 manat, 30 sany ýumurtga 56 manat, 1 kilogram malyň ýüregi we bagry 30-35 manat, ölçönülip satylýan meshe ýagynyň 1 kilogramy 110 manat, 1 kilogram sarımsak 50 manat, 1 kilogram balgar burçy 25 manat bahalanýar. Bazara baranmazda garbanmak üçin satyn alýan 5 manatlyk somsalaryň narhy da 40 götürüm gymmatlady. 7 manada galypdyr. Dip Türkmen awatly ýaşaýjy belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň Söwda edarasyndan we Agzalan bazaryň administrasiýasyndan telefon arkaly tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri 2025-nji ýylyň başyndan aýlyklaryň 10 götürüm ýokarlandyrylýandygy barada geçen ýylyň tomsunda oglan edeli bäri ýurtda azyk önümleriniň we durmuş hyzmatlarynyň ençeme görnüşi telim götürüm gymmatlady. Şu ýylyň başyndan bäri bu ýagdaýlar barada Mary, Balkan welaýatlaryndan we paýtaxt Aşgabatdan birnäçe gedek maglumat beren habarçylarymyz gymmatlamalaryň ilatyň güzöran eklenjine barha köp agram salýandygyny aýdyp gelýärler. Inflasiýanyň derejesini ýyllar boýy açaçan oglan etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri we mediasy bu ýagdaýlar barada hiç ýyly mesele gozamaýar. Muňa derek Türkmenistan Altyn Asr neşri ýurdun döwlet gümrük gulluguna salgylanyp 2024-nji ýylda oba hojalyk önümleriniň eksportynyň artandygyny habar berdi. Hususanda ýyla dyşany pomidorlaryna degişli ýokary görkezüji bellige alyndy. 149.000 tonna. Bu görkezüji 2022-nji ýyla göre 43 götürme goly ýokarlandy. Şonda pomidor eksportynyň umumy mukdarynyň 56 götürme Russiýa Federasiýasyna, takminan 28 götürme Gazagstana, 11 götürümden gowragy bolsa Gırgızistana iýberildi diýip neşir 4 fevralda çap eden habarynda belledi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın Ukraina we Orta Ýa Ýörüýde wekili Kit Kellogg indi hepde Münchende boljak howpsuzlyk konferensiýasyna gatnaşjakdygyny we Trump'ın Ukrainadaky söwüşi besletmek maksady barada çykyş etjekdigini tasdiklady. Kellogg ýyllyk konferensiýada çykyş edip Trump'ın Ukrainadaky gandy we gymmat söwüşi besletmek maksady barada pikir alışmagyna garaşýandygyny aýtdy. Ol 4 fevralda X'de ýerleşdiren habarynda planlary barada aýdyp, biziň bilen işleşmäge taýin Amerikanyň ýaranlary bilen hem duşuşmakçy diýdi.
Kellogg 14-16 fevral aralığında geçirilecek konferensiyada çıkış etçegini ma'lum eden soň onuň Trump'yň uruşy bet etmek baradaky mailnamasynyň üstüni açjakdygy barada çaklamalar döredi. Bloomberg habar gullugy 5 fevralda kimdigi görkezilmedik çeşmelerine salgylanyp Kellogg'yň plany konferensiýa wagtynda hödürülecekdigini öňe sürdi. Çeşmeler mailnama onuň jikmejiklikleri ýa-da haýsy formatda hödürülenjekdigi barada goşmaça maglumat bermediler. Aktamyň metbuat gullugy Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň düşündürüş sorap elektron hat üstü bilen eden ýüzlenmesine jogap bermedi. Geçen hepde Kellogg Trump'yň Ukrainadaky söwüşi bir näçe aýyň içinde bet etmek üçin agramly strategiýasynyň bardygyny aýtdy. Bu tesbir 3 ýyl töwereg wagt bäri dowam edýän Rus çödüşini bet etmegiň ýoluny tapmak üçin perdäniň aňyrsynda we resmi bolmadyk ýollardan gepleşik alınıp barlayan wagtyna gabat geldi. Ol we beýleki resmiler Trump'yň ýaranlarynyň güç arkaly parahatçylyk diýip atlandyrýan uğruna tarap plana işaret etdiler. Bu mailnama konflikti doňdurmagy we Russiýanyň basyp alan ýerlerini keskinsiz goýmagy öz için alýar. Şeýle hem plan Ukraina howpsuzlyk kepilliklerini bermegi öz için alýar. Ýöne olaryň nähili boljakdygy entek belli däl. 5 fevralda Kreml uruşyň çözgüdüni tapmak boýunça Birleşen Ştatlar bilen gatnaşyklaryň artýanlygyny habar berdi. Kremliň metbuat sekretary Dmitri Peskov Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň Volodymyr Zelenski bilen gepleşik geçirmekden ýüz öwürýänligine garamazdan Moskwanyň Ukrainanyň prezidenti bilen gepleşik geçirmäge taýýardygyny aýtdy we Zelenskiň prezidentlik möhletiniň gutaranlygyny belledi. Uruş başlanaly bäri harby şertler astynda galyan Ukraina geçen ýyl prezidentlik saýlawlaryny geçirip bilmedi. Kellogg'yň sözlerine görä Amerikanyň Birleşen Ştatlary diňe bir Moskwada ýa-da Kiýewiň hem gepleşikler üçin stoluň başyna geçmegine basyş etmek mümkinçiligine seredýär. Ol uruş meselesini çözmek barada gepleşik geçirmek üçin iki tarapyň hem egleşik etmelidigini 2 fevralda duýdurdy. Zelenski pozisiýasyny ýumşatjakdygyny ýa ma'lum etdi diýip Kellogg 1 fevralda aýtdy we Putin hem pozisiýasyny ýumşatmaly diýdi. Trump uruşy çalt bet etmegi we Putin bilen gysga wagtda duşuşmak isleýänligini eglan edipdi. Zelenski 5 fevralda geceki video ýüzlenmesinde Ukrainanyň Trump administrasiýasy bilen gatnaşyklaryny esli güýçlendirýänligini aýtdy we beýleki hyzmatdaşlary bilen hem manyly gatnaşyklarynyň bardygyny ma'lum etdi. Zelenski 4 fevralda YouTube'da ýerleşdirilen söhbetdeşliginde Putin bilen göne gepleşiklere razy boljakdygyny emma oňa Birleşen Ştatlaryň we Ýewropa bileşiginiň hem gatnaşmalydygyny aýtdy. Adamlar diplomatiýa ýoluna geçmelidigimde inanýan bolsalar we biz hem diplomatiýa ýoluna geçmäge taýýardygymyza inanýarys. Bu ýerde Birleşen Ştatlar, Ýewropa, Ukraina we Ortiýat bolmaly diýip Zelenski aýtdy. Britan jurnalisti Piers Morgan bilen geçirilen söhbetdeşlikde gepleşik stolunda Putiniň garşysynda oturan wagtynda özüni nähili duýjakdygy barada özüne berilen sowala Zelenski bu Ukrainanyň raýatlaryna parahatçylyk getirip biljek we adam ýetkisinden halat edip biljek ýeketäk ýagdaý bolsa hökman bu ýagdaýa bararys diýdi. Ol sözüniň üstüne getirip men onuň bilen gowy bolmaryn, ony duşman hasaplaýaryn. Dogrusyny aýtsam ol hem meni duşman hasaplaýanlygyny pikir edýärin diýdi. Germaniýanyň hökümeti 5 fevralda Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Vansyň Münhendäki howpsuzlyk konferensiýasyna gatnaşjakdygyny aýtdy. Kansler Olaf Scholz'yň metbuat sekretary Stefan Hebestreit Vansyň gatnaşjakdygyny ma'lum etdi. Maslahatyň X-de çap eden habarynda hem Vansyň gatnaşjakdygy tasdiklandy. Aşgabatda şuňlar maşgaly nikasyny bozup aýrylşmak isleýän raýatlar ýaşaýan ýerindäki etrap kaziýetine baranda bu hyzmat üçin resmi tölegiň 5 hisse gymmatlandygyny bilip galýarlar. Bu ýagdaýlar barada 5 fevralda paýtagtdan maglumat beren Azatlyk radiosynyň habarçysy munyň köp äraýalyň aýrylşmak meselesini soňa goýmagyna getirýändigini aýdýar. Maşgalanyň erkek ýa-da aýaldygyna garamazdan resmi nikany bolmak üçin ýerli kaziýete ýüz tutan tarapdan 6000 manat meşburdäki tölegi geçirmek talap edilýär. Dip adamsından aýrylşmak isleýän Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz we maşgaly nikasyny bozmak üçin ýakynda ýerli kaziýetlere ýüz tutan başga da ençeme Aşgabatlynyň tasdiklamagyna görä bu töleg mundan 6 aý çemesi ozal 1200 manada barabardy. Etrap kaziýetiniň resmileri bu gymmatlamanyň haçandan güýje girendigi barada anyk bir zat aýtmaýarlar. Ýöne
olar raýatlaryň işine diňe bu tölöw geçirilenden soň seredilip başlanjakdygyny nygtaýarlar diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy bellidi. Türkmenistanda nikany bozmagyň tertibi ýurduň maşgala kodeksiniň 5-nji babynda kesgitlenilýär. Eger är aýalyň ikisi hem aýrylşmaga razy bolsalar we arada kämillik ýaşyna ýetmedik ýa-da zähmete ukypsyz çağı we bilelikdäki emlek barada dawa ýok bolsa, onda är aýal haýsy hem bolsa biriniň ýaşaýan ýerindäki Türkmenistanyň Adalet ministrliginiň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazysynyň müdirliginiň edarasyna ýa-da nikah baglanşylan edara arza bermek arkaly aýrylşyp bilýärler. Eger är aýalyň biri aýrylşmaga razy bolmasa ýa-da maşgalada kämillik ýaşyna ýetmedik ýa-da zähmete ukypsyz çağalary bar bolsa, onda nikany bozmak arza berýäniň ýaşaýan ýerindäki etrap kaziýeti tarapyndan alınıp barylýar. Nikany bozmak üçin zerur bolan resmi tölegiň birden 5 hesse ýokarlandyrylmagy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň we durmuş gymmatçylygynyň arasynda köp raýata agram salýar. Häzir kaziýete arza bilen ýüzlenen köp är aýal resmi tölegi geçirip bilmän puly toplaýan çağlar nikada durmaly bolýarlar. Olar aýrylşmak meselesini soňa goýmagy mejbur bolýarlar. Sebäbi olar 1500-2000 manat aýlyk alyp, aýdan aýa zordan gününi görýärler diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda habarçymyz ýurtda aýrylşmak isleýän maşgalalaryň sanynyň hem köp bolmagynda galýandygyny, olaryň esli böleginiň adamsy ýa-da aýaly Türkiýede, Russiýada zähmet çekýän raýatlardygyny belleýär. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklar zerarly gazanç gözlegini maşgalalaryň aýra düşmegini we bozulmagyny çözügi tapmagyň deregine tölewleri ýokarlandyryp olaryň aýrylşmagyny hem bewet bolýarlar. diýip paýtagtly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli häkimetlerden, şolsanda Aşgabat şäher kaziýetinden we Türkmenistanyň Adalet ministrliginiň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazysynyň müdirliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda 2025-nji ýylyň ýanwarynda zähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary, talip we dinleýiji haklary 10 göterim artdyryldy. Bu barada häkimetler geçen ýylyň tomsunda ılan etdiler. Şondan bäri azyk önümleriniň we durmuş hyzmatlarynyň ençeme görnüşi hem telim göterim gymmatlady. Ýylyň başyndan aýlyklaryň ýokarlandyrylýandygyny tekrarlayan türkmen häkimetleri inflasiýanyň derejesini ılan etmeýär. Azyň we durmuş hyzmatlarynyň näçe göterim gymmatlandygy barada açyçan maglumat bermeýär. Türkmenistanyň we Özbegistanyň gümrük gullukları serhet mümkinçiligini ýokarlandyrmak boýunça karary kabul etdi. Türkmenistanyň we Özbegistanyň gümrük gulluklarynyň wekilleri 4 fevralda onlaýn gepleşikleri geçirdi. Taraplar Farap awtoýollary alat barlygyny okudunyň kuwatyny ýene-de artdyrmak kararyna geldiler diýip Türkmenistanyň gümrük edarasynyň metbuat gulluguna salgylanyp Özbek metbuaty habar berdi. Birja neşriniň maglumatyna görä duşşuň gatnaşyjylary gümrük amallaryny optimizirlemek we tejribe alşmak mailnamalaryny beýan edipdir. Gümrük işgärler ýakynda Farap awtoýollary barlygyny okudunyň durky täzelenenden soň ondan geçýän ulaglaryň sanynyň köpelenligini belläpdir we bu görkezijini artdyrmagyň mümkindigini aýdypdyr. Libap vilayetinde ýerleşen Farap awtoýollary alat barlygyny okudundan geçýän transport serişdeleriniň we adamlaryň esli köpelenligi soňky aýlarda habar berildi. Türkmen Özbek serhedinden geçýän adamlaryň we awtologlaryň sanyny görkezýän resmi maglumatlar el ýeterli däl. Emma Özbekistanyň prezidentiniň ýanyndaky statistika agentligine görä, geçen ýylyň ýanwar-oktýabr aralygynda Özbekistana 88,9 müň türkmenistanly söwda we täzirçilik saparlaryna barypdyr. Şeýlede türkmen raýatlary Özbekistana işlemek, saglygyny bejermek we bilim almak üçin köp barýar. Ýurtlaryň arasynda 1650 kilometr barabar döwlet serhedinde Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasynda 4 sany serhed posty ýerleşýär.
Olar Türkmenistanyň Liwap we Daşoğuz vilayetlerinde we Özbekistanyň Horezm, Bukhara hem Garagalpakstan sewitlerinde yerleşýär. Adatlyň Türkmenistandaky habarçylary raýatlaryň serketten geçiş kynçylyklary barada ençemegede habar berdi. Türkmen Özbek serkedinden avtouloglaryň şol sandy halkara ýük taşıýyjy avtouloglaryň geçmeginde bök dönüşlükler döräpdi. Geçen ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň ençeme raýaty Türkmen Özbek serkediniň arasynda serketten geçirilmän galypdy. Sentýabr aýynda onlarça etnik özbek studenti Türkmen Özbek serkedinden geçirilmändi.